Ceren, kovmaya deylan. Gowy ýaşy ödüm näle? Kowy. Siz soňky wagtda has gowaýdylar çykaryp başladyňyz. Şoň sir nämedi? Şoň syry ýaşy men pikirimçe şu atky soňky çykarýan aýdymlarymyň hemmesi awtory Mekan Qaqaýevda. Mekan Qaqaýew. Ha. Aha. Onun sözlerim Anamirat Gurbanow. Ha. Men şol kisi bilen işleşmek men özüme de bir hilek Gow dermi? gowy. Ondan bir kilik. Ha. Bir hilek gowy diýjek. Düşündüm. Söýmeli dälmi? Şu aýdym hakykatdan hem sizin muşlaklaryň siz söýmegine bir sebäp boldy. Biziň hem ýaşy şu Elis Production studiýamyzyň işe başlandy öwründe birinji klibi. Klipim 1.200.000'dan gowrak prosmotr aldy. Indi şu klibin şeýle meşhur bolmagyna, şu aýdymyň size şeýle meşhurlyk getirmeginiň sebäbini nämeden görä? Ýaşy ilk bilene nesibeden. Hawa. Soňam siziň ýokary derejeli işiňiz, ýaşy şu Elis Production komandasy. Aha. Hawa. Soňam şu ýerde Mekan Qaqaýewiň Aýdymy. Hawa. Hemem şu taýda men öz ýerine ýetirjiligimem ýerine düşdümi kädiýen. Hawa. Näme üçin nesibe diýdim ýaşy? Bu klibi aslynda biz birinji sapar düşürdik. Bu klip sakladyk. Hawa. Bir aý düşürdük öde bilenmi? Düşürdik. Nime Balkan welaýatyna gitdik. Çölle düşürdük bilen Garagymda. Ondan sonra şäherde düşürdük. Sonra mäjikler, mebiller öýüne düşürdük. Şonça işi etdik, biz onu ýene ýatyrdyk birinji. Hawa. Pol klip ýatyrly, aktyorlar çalşyrly. Aktyor çalşyrly. Koýunak eýneşikler Eýneşik ütködürli. çalşyrly, ütködürli. Ondan soň ikinji sapar düşönmedi. Komandaňam, meňem özümem şu klipden diýen netijeme çykdy. diýen netijemi çykardyk. Söýmeli dälmi? Şu aýdymyň İnglisçe aýdasym geldi. Edil şulaýdym, ingliz dilli aýdasym geldi. idi şu aýdym qırgızça aýtdylar. Hawa. Özümden ruhsatly aýtdylar. Ýöne o sen de ýaly aýtmaňlar. Hakykatdan hem gowaýdypdyr. Çıkkan oğlum ya, bakıylıklar. Bağışlar. Indi şeyde var jer. Indi siz şu meşgullyk galyp başladınız ha. Alajan dowam boldun. Indi Begen Şarif. Begojan diye. Süleyman Uşakov. Espiter diye. Begmurat Anamurat. DJ Bega. Şu kert öz adynyň gypky görnüşüm bar. Siz şu arada pikirlemeden misal üçin Jeren Xanazar bir Jerry. Yo. O da nona noklaýaşy. Pikirle koy. Hiç hili pikir neme gödöme geldi. Jeren Xanazar familiýany uzynna. Gatydy. Indim ütkötjek niýetimde ýok. Yok. Näme diýip bolardy? Eger diýen bolsa näme diýip bolardy misal üçin? Jeren Xanazar. Jera bolanok diýdiňiz. Hiç da gödöme getirilemek ýaşy. Ine ýanyňyzda dene, göremi? Ýüzüňizde de meňden ma, halyňyzdan ma görem. Ne Ödüm kimi diýäými? Kerim Xaly, Rüstem Xaly, Jeren Xaly. Ola oturmaýa. Yok. Ola. Indi men neşeýle dur. Ýene 5 ýyllar özüňizi nirede görýär? Yine 5 ýyldan. Hawa. 5 ýyldan gaýny öýümde görýän. Dajet da. Sungatda nirede görýär? 5 ýyllar. Sanatda ýaşy arzularym hasyl bolsa, edil şu atky derejemden ýene de 5 basgançyk ýokarda görýän. Nesip boldy. Näme üçin her gün bir aýdym döredip bolýan döwürde ýylly 1-2 aýdym döredýän. Azam. Sebebi dinlenmeklikden gorkadym. Sebebi hem aýdym kän çykaryp bolýar. Aha. Gatken. Ýöne Çykaryp bolady. çykaryp bolady. Dinlener ýalaýdym gözlerini bolýan. Şonu çykarmak kyn bolýar. Ýa şu Elis Production bilen soňra çelli diýip hakykatdan bir gow aýdym döretdiňiz, şoň klipin üstünde işleýäs.
Doğru mu? Sen pikirinçe soňuna çelli, söýmeli dälmiden gowy çykarmy? Ýa-şy Mene anana 3 milyon prosmotra garaşýar. 3 milyon. 3 milyona O garaşýar. rezultat alyp bilsek. Nesip boldy. Gow görler tomaşaşlar, gorlar. Hemem biziň studiýamyzyň iň gowy iş bolar diýip ataýdy. Nesip bolsa. Menem şoňa garaşýar. Şu wagta çeli näçe kliýiňiz bar? Şu wagtda çelli 3. Şu wagta çeli 3 kliýiňiz bar. İlkinci kliýimim Şahytlyk Sopiew bilen düşüpdik, tanit edaýdym. Ha, Ondan soň Kavija. kavidi. Ondan soň ýaxşy şow. Ha. Düşündüm. İyi soğukluk getirenim 3. kliýiň. Hava. Durmuşa çykanda. Haýsy aýdynçyny aýtdyrardy. Esas aýdynçy. Tarahydan öldürdük. Gıýdlardan haýsy aýdynçy goýardy. Seyret wagtlyjy. Şoňa goýardyn ha? Ne diýip o durmuşa çykan soňra ýani ýoluşmyzda näme kim diýip ýönerdiň? Hiç o neft var o pikirlen. Pikirlen görmedin mi? Pikirlen görende ne ýaly? Pikirlen gör. Nima da üçin men gelin may diýen. Gelin may diýen. Gelinim ay, Gelin bay. bay. Gelin may. Godel. Gowdar ha? Ne üçin diýen? Toyun puly gadan ýanjak şonu durýar da gelin may bolýar. Onda men pul aljaklarynda gelin day diýen. Boy. Ha bermejek kadar gelin hay diýen. Hayır. Gaty go ola, kapy gidip dur. Gitti. Ana o wagtlarda gidiyor sen sroş proje gelin vay bolýar. Ha. Şimdi Adam näme datdan gorkdun? yıllarım çaktı. Gorkýanmy? Näme Şoň yatamam. Yıllarım çakaydı. yatmaýan ha? Yok. Ona Mart'ta da yatan ha Nowruz gabatlarda o şey aýaksy näme ha? Yok, kerat men uykuda kan dadeden olmamakma. Edil oya wagtym dadese yıllarım çaktı yatybelem. Korku bolýar şoň mende. Yatybelem. Bäh. Şu yıllarım çakanna adam ýany diýip gulagymna galypdyr çağıramna. Şu adam ýakýamyşyn. Ýana Kim ýakýady? Şu yıllarım ýakýamyş. Yıllarım adam şey Bilem o çağıramna şoň şey diýerler bolan. yumurtka çakandy elin ýakýa diýip bolamydylar da. Yıllarım çakandy adam ýakýa. Vay. Neden tapya uğurlar cer. Oýlar. İň söýýän hereketiň näme? Çalaja ýalar ýara adam. Näme düşündik ya? O değil. O değil. O değil. Bu bilem yo on ya diýişiň görkezmeli. Çalaja görkün. Şeýle mi? Ha, inandyň aýdan şeýle. Aýdan şeýle. As. Ne? O değil. Şübe. Şübe. Yok. İşte. Şeýle. Çalaja ýalar öyle mi ýa-şy? Ýylgyrtyp öňe bolarlar da. Ana. Ken ýylgyrmak hakda pikir edip, ýylgyrtmak hakda pikir edip. Karışman okan. Jeren, plan edip ýürüňi bir gildi. Sartyra ýagdaýa getirýär. Şonda näme diýär? Birden ýürüň ilindirýän ýagdaýlar bolýar. Baharım gelýän. Gaharyn gelmekde bir gildi. Tiskindirýär. Şonda näme diýär? Tiskinýän başga näme diýär? Hiç de aydam. Durýan ha? Durýan. Ýöne içimde kendi dolup geçýär. Ona etme. Ne getirdi? Ey, Nadia, спасибо тебе. Bana ne lan dedi evet ya. Beytmeler, korktum ama. Toyda sen ayratylyň näme? Tanıtım şovgun. Aljarap, on ýaradat ýok. Hiç şey yok.
Men toya bardım, men durup bolana. Gaýdýarmy? Ýa, Tank edýän. tank edýän. Hedil edýän. Hiç ýeri durup bolana da ýaşy. Adamlar Bence bolyan arasyndan. Bolanaga. bir saat toy barsa, şoň 45 minut tank edip bilýär. Edi bilýän. 5 minutdan girende toy edip tanamaşan, 5 minutdan hataplaş, 5 minutdan gaýdýar. Doğru dämi? Ya, Birliň şu. toşda, ha? Birliň. Düşündüm. Ana demek bir saatlik toyda aýdmatjak bolsa, bir saat 15 minut görüşmeli. Tamam. Ay. Klipde näme görkezseler goýra? Odanlyk. Odarlyk. Odan yerler. Özümem odan bolsa. Hawa, şonda közençlik çekýärmi? Yok. Sebebi bizim yurdumuzdan ähli yer odan. Hiç hil kösençlik çeken yok. Dağ diýsen, dağ bar. diýsen dağ. Düz diýsen, düz, çöl diýsen, çöl, deňiz diýsen, deňiz. Odan imaratlar diýsen, studiýamyzda klip düşürýär ýa-da aýdaly reklam rolikler ýa aýdaly ýaşlarymyzyň söýük hekaýalary ýa genelajyda da odan yerler genelajy şey aýlananda düşürýär. Her sapar genelajy. Şeýle gözel ýerler döredip berýär, hormatly prezidentimiň jany sag bolsun. Arkadaky watanymyzda diňe toý bolsun, bayram bolsun. Hawa menim şu pursatdan feýdalan, hormatlar kadamyda köp sag bolsun maýdýan, jany sag, ömrü uzak bolsun. Jeren owadan ýurdumyzda, owadan aýdynlary döredip, owadan toýlarymyzda, owadan mihmana öňünde hyzmat edip ýaşamak nesip etsin. Sag bolun. Jany sag bolsun. Size üstüle gardy öýdýän ähli komandamda.